Salam ýene hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen täşdirýän Watan habarlar gepleşimize başlaýas. Şoňun hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hojalyk toplumyna gözegçilik diýen ornwasarynyň welaýetler häkimleriniň gatnaşmagyna san ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oň dowamyny sebetlere durmuş ykysady taýdan ösürmek maksatnamasyna bellenen wezipleri ýerine ýetirmek, mowsumyň owa hojalyk işlerini geçirmek, hemem öňde boljak bayramçylyk senelerine taýýarlyk görmek bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormat prezidentime sanly gomarkaly geçirilýän iş maslahatyny açyp, hemde onuň gün tertibini glan edip, ilki bilen Akyl vilayatynyň häkimi Gurbanow söz berdi. Häkim vilayatyň gowçeklen meýdanlaryna agreten kadrlara doly laýyklykda ýygyk işleriniň geçirilişi, şeýlekem vilayatda gallar ona başlamak we bu mewsimi guramaçykly geçirmäge hemme taraplaryň taýýarlyk görmek bilen baglanşykly alınıp balyan işler barada hatabat berdi. Şeýlekem häkim yer almany we göýük bagçakinlerini ösürip ýetişdirmek we bir önümler bilen ilatymy öpçün etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada aýtdy. Şonuň ýaly vilayatda pidi taýýarlamak mewsumini netijeli jemlemek hemde bir gymmatly çygmaly tapşyrmak baradaky bellenlen meýilnamany dogry berza etmek ornuna alınıp balyan işler barada hatabat berildi. Hasabatyň başyna şu ýyl vilayatda gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçilik maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşy barada aýdyldy. Şeýlekem häkim vilayatyň orta mekdeplerine soňky dawrasyny guramaçykly geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işler hakyna hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowça ýygyk etmek bilen bir gatarda bu işlerde owagyk teňkelerini we gurallarynyň dol güýjüne iş edilişine, ekinleriň mineral dökünleriniň üpsün edilişine, şol sanyna ýankeşleriň we ketellerin ýüze çykmagynyň öňlenmek ornuna biýe önümleriň gurulşyny uly ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz vilayatda gallar ona guramaçykly geçmek we bu mewsimi gyýytka möhletde ýokary derejede geçirmek bilen bagly işlere aýratyn üns bermegi, orokda iş ediljek diýene ýan kombaýnlaryň, galla kabul edýän bölümleriň we hasyl daşamak durulajak awtologlaryň mewsime bir kemsiz taýýarlanmagyny üpçün etmegi taşyrdy. Gallar onuň geçirilişine gözegçilik etmek we işleri guramaçykly alyp barmak boýunça döredilýän ýürüýte toporlar, ýöňde goýulan wezipeleri ýerine getirmäge ýören jogapkärçilikli çemeleşmeliler. Hormat prezidentime yer alma, göýük we bagçakinlerini ösürip ýetişdirmekde, bellenlen agroteknik çäreleri öz wagtyny geçirmegiň, ýerleriň hasylygyny ýokarlandyrmakda, suw tygyjytlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmagyň, watanymyzy durmuş ykdysadydan ösürmek maksatnamasyna gözen nutlan işleri öz wagtyny we ýokary ýyly ýerine getirmegiň döwrüň möhüm talapdygyny belläp, bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Vilayatda pili taýýarlamak mewsumini netijeli jemlemek hemde bu wagtda bellenen şertnamalaryň borçnamany doly berza etmek boýunça işleri de bir gözegçilik edilmeliler. Hormat prezidentimiz şu ýyl vilayatda ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp balyşyny ýygyderli gözegçilikde saklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz vilayatyň orta mekdeplerine soňky dawrasyny guramaçykly geçirmek boýunça görülen taýýarlyk işlerine üns çekip, bu wakanyň mektep uçurumlarynyň aňyna hemişelik ýakymly ýatlama bolup galmalydygyny aýdyp, häkime degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentime de Balkan vilayatynyň häkimi Atakalliýewa söz berdi. Häkim ekrançyk meýdanlaryna göýgür şalynan ýerlerde gowça degişli agrotenki ýygyk işleriniň geçirilişi, şeýlekem halkymyzyň arskal bereketi bolan gallar ona başlamak we ony guramaçykly geçirmek işlerine doly taýýarlyk görülenligi barada hatabat berdi. Şeýlekem yer almany we göýük bagçakinlerini ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ýyratymyzy bolelin üpçün etmek ornuna degişli işler alınıp barlýar. Häzir pili taýýarlamak mewsumini netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky bellenen meýilnamany doly berza etmek boýunça işlerem bildirilýän taraplara laýyklykda dowam edýär. Şeýlekem häkim şu ýyl vilayatda gurulyp ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşy hemde orta mekdeplerde soňky dawrasyny guramaçykly geçirmäge görülen taýýarlyk barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, vilayatyň gowça meýdanlaryna gymmatly ekine talaba laýyk ýygyk etmegiň, bereketli hasyl almagyň özüni düň aýtdy. Şunun bilen baglanykda döwlet başlarymyz ýygyk işlerine owagyk teňkelerini we gurallarynyň doly güýjüne iş edilmegini gazanmagyň möhümdigini çekip, bu wagtda häkime degişli tawşyklar berdi. Gowçany mineral dökünleri bilen üpçün etmekde hiç ýyly bökdençlikler bolmaly däldir. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyz gowça meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň ýüze çykmagynyň öňüne almak boýunça geçirilen işleriň möhümdigini belläp, taýýarlanýan biýo önümleriň ýerlikli ulanmagy barada degişli görkezmeler berdi.
Hormat prezidentimiz ýakynlaşyp gelýän gallar ogna himme taraplaryň taýýarlygy geçmek maksady bilen mögüzümde işlediljek diýeni ýan kombaynlaryň we buğdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň büyükdönşsiz hemde öňünlüjikli işledilmegini üpçün etmegi, galla kabul ediş bölümleriniň işini talaba laýyk ýola goýmagy taşyrdy. Gallar onuň geçirişine gödөгçilik etmek we işleri guramaçykly alyp barmak boýunça döredilen ýürüýti toparlaryň düzümine girýän hünärmenler öz işlerine jogapkärlik we guramaçykly kemeleşmelidirler. Döwlet başlarymyzy yer alma we göýök bakçakynlaryny ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ilatymy da üpçün etmek ugruna alınıp bolýan işleriň hemişe gödөгçilikde saklanmalygyny tapşyrdy. Dokma puda üçin zerur çygmal bolan pili tapşyrmak mögüsüminiň dowam edýäni bilen aglykda bir işleri netijeli jemläp pili tapşyrmak baradaky bellenil meýilnamanyň dolu berja edilmegi üçin himme çäreleriň görülmegi zerurdur. Hormat prezidentimiz şeýle vilayetde ulanmaga berilmegi gödөгnütülýän medeni durmuş we öňümçük maksatly desgalarda dowam edýän gurulşyk işlerini bir gödөгçilikde saklamagyň mümkindigini aýdyp, olaryň bellenlen möhletini we ýokary hil derejesinde tapşyrylmagyny üpçün etmek babatda degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyzy vilayetin orta mekdeplerine Toňkyjaň dawrasynyň bir ajaýyp waka mahsus derejede guramaçykly geçirilmeligini belläp degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Sanyl Gomarkaly geçirilýän iş maslahatynyň başlygyna Daşol vilayetiniň häkimi Nazar Muradowa söz berdi. Häkim vilayetde alınıp bolýan işler barada aýdyp, gowy çekişini geçirmek we göýge şalynan meýdanlarda ýygyk işleriniň geçirilişi, şeýlekim vilayetde gallar ogna üstünlükli giýişmek hemde wehmeseýör gallaşlaryň durmuşynda jogapkärlik bir mögüsimi guramaçykly geçirmek boýunça taýýarlyk işler barada hatabat berdi. Atabatyň çäklerine yer alma we göýök bakçakynlaryny ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ilatymy da üpçün etmek boýunça alınıp bolýan işler ýüpek gurçugyna kada laýyk ýygyk etmek hemde şu ýyl vilayetde gurulup ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň ýagdaýy barada hem aýdyldy. Şonuň ýaly häkim vilayetiň orta mekdeplerine Toňkyjaň dawrasyny guramaga himme taraplaryň taýýarlyk görülýänligi barada hatabat berdi. Hormat prezidentimiz hatabat dinläp, gowy çekilen meýdanlarda ýygyk işleriniň talaby laýyk geçirilmeginiň mümkindigini aýdyp, bir işde obozok teňkelerini we gurallarynyň dolu güýjünde işledilmegini gadanmagy tapşyrdy. Hemde gowy çekişiniň depkinlerini hassa güýçlendirmegi häkimden bir talap etdi. Gowy çekilen meýdanlara mineral we beýleki dökünlerden dolu üpçün edilmeliler. Ýankeşleriň we ketelleriniň güze çykmagynyň ýöňlenmek boýunça işler şol sanyna biokerhanlarda taýýarlanýan bio önümleriniň talaby laýyk ulanmagy babatda degişli görkezmeler berildi. Döwlet başlarymyzy vilayetde gallar ona başlamak we bu mögüsimi guramaçykly geçirmek baradaky meseleni çekip işlediljek diýeni ýan kombaynlaryň we buğdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň hemde galla kabul ediş bölümleriniň mögüsümde dol derejede büyükdönşsiz işini üpçün etmek boýunça anyk tapşyryklar berdi. Gallar onuň geçirişine gödөгçilik etmäge we işleri guramaçykly alyp barmaga degişli döredilen ýürüýti toparlaryň hünärmenleri, ýöňde goýulan wezipeleri ýokary derejede ýerine getirmelidirler. Hormat prezidentimiz ilatymy türkmen topragyny öndürilýän yer alma we göýök bakça önümleri bilen dolu üpçün etmegi möhüm wezipeleriň hataryna kesgitlep, bekinleri ösürip ýetişdirmekde ekrançykda öňde bar tejribäniň ulanmagynyň döwrüň talabydygyny belledi we bu babatda häkimi degişli görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz obag jogyna ýetişdirilýän ýene bir gymmatly çygmal bolan pili taýýarlamak baradaky meseleni çekip, şu günler bir mögüsimi netijeli jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky bellenlen meýilnamany dolu berja etmek boýunça ýerine ýetirmeli işler barada häkime bir näçe görkezmeler berdi. Şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmegi gödөгnütülýän medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň alınıp barlyşy ýygyderli gödөгçilikde saklanmalydyr. Hormat prezidentimiz vilayetin orta mekdeplerine Toňkyjaň dawrasyny guramaçykly geçirmäge taýýarlyk görülenini, bugra degişli ähli meseleleriň gödөгnütülmeliligini aýtdy. Hemde bu babatda häkimi degişli görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz Lewap vilayetiniň häkimi Amanyýly söz berdi. Häkim vilayetin gowçy meýdanlaryna degişli derejedäki ýygyk işleriniň geçirilişi hemde gallar ogny guramaçykly geçirmäge himme taraplaryň taýýarlyk görülenligi barada hatabat berdi. Şeýlekim häkim yer alma we göýök bakçakynlaryny ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ilatymy üpçün etmek boýunça amala aşyrylýan işler barada aýtdy. Atabatyň başyna şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmek meýilleşdirilen medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň başı baradaky aýdyldy. Şonuň ýaly vilayetiň orta mekdeplerine Toňkyjaň dawrasyny guramaçykly geçirmek boýunça görülýän taýýarlyk işlerine üns berildi. Soňra häkim hormat prezidentimize hoş habar getirdi. Vilayetde pili tapşyrmak baradaky şertnamalaryň borçnamany awra bilen ýerine ýetirdiler.
Şunda vilayetin güpekçileri 1010 tonna pili tapşırmak bilen şertnamalaryň borçnamalaryny dolu berza etdiler. Şu münasibetli häkim vilayetin ähli güpekçileriniň adyndan şeýle üstünlük kazanmaga döredilen şertler we mümkinçilikler hemde berilen gollaglar üçin arkadaky serdarymda tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Hormat prezidentimiz vilayetin güpekçilerini bir üstünlük bilen gutlap, olara çeken asırlı we ahlakly zähmetler üçin tüý sürekden minnetdarlyk sözlerini aýtdy. Döwlet başlarymyz sözüne dowam edip, gazandan üstünlük bilen çäklenmän, ýöňde goýulan beýlik wezipeler ýerine ýetirmegem möhüm talap bolup durýanyny aýtdy. Hormat prezidentimiz şu günler goýça ýygyk işler bilen bir gatarda obaw ýetýän we gurallaryny dolu güýjüne peýdalanmak, ekinleriň mineral dökünler bilen üçin edilmegi, şol sanyna biýankeşleriň we keselleriň güze çykmagynyň ýöňüne almak ornuny biýe önümleri netijeli bolanmak meselesine uly ähmiýet bermegiň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz vilayetde gallar ogny guramaçylyk geçirmek boýunça işleri aýratyn gözüçlükde saklamagyň zerurdygyny aýdyp, orokda işlediljek diýene ýan kombaýnlaryň we bugdoý daşamakda ulanjak awtologlaryň mögümde dolu güýjüne ulanmagyny galla gowruş bölümleriniň büyükdençli işini üpçün etmegi taşyrdy. Gallar onuň geçirilişine gözüçlük etmek we işleri guramaçylykla alyp barmak maksady bilen düredilýän ýürüýte toparlar ýöňlerine goýulan wezipeleri amal etmäge ören jogapkärçilikli çemeleşmelidirler. Yer alma, göýök we bakça ekinlerini ösürip yetiştirmek boýunça belirlenen agrotehnik şäherleri öz wagtyna geçirmek, topragyň hasyllygyny ýokarlandyrmakda hemde ekrançylyk medeniýetini gowlandyrmakda möhüm ähmiýeti bolan tutugyjytlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzy durumçy ykdysadydan ösürmegiň maksatnamasynda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna we ýokary hilli ýerine getirmek döwrüň möhüm talabydyr diýip hormatly prezidentimiz bellädi. Bu babatda häkime anyk tawşyklar berdi. Döwlet başlarymyz şu ýyl vilayetde gurulyp ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly desgarlarda guruluşyk işleriniň alınıp baryşyny ýygyderli gözüçlükde saklamagy taşyrdy. Hormat prezidentimiz vilayetiň orta mekteplerine soňky dawrasyny guramaçylyk geçirmek boýunça görülýän taýýarlyk işlerini öňe çekip, bu wakanyň mektep uçurumlarynyň durmuşynda hemişelik ýakymly ýatlama bolup galmalydygyny aýtdy. Soňra hormat prezidentimiz Mary vilayetiniň häkimi Anne Berdiýewa söz berdi. Häkim vilayetde alınıp balyan işler, goýça ýygyk etmek işleriniň ýerine getirilişi hemde vilayetde gallar ogna guramaçylyk geçmek we bu mewsimi ýokary derejede geçirmek işlerine de dolu taýýarlyk görülýäni barada hatabat berdi. Mundan başga-da yer alma we göýök bakça ekinlerini ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmekde babadaýhanlar ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanýarlar. Şeýle hem häkim şu ýyl vilayetde ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we öňümçük maksatly desgarlarda guruluşyk işleriniň barşy hemde orta mekteplerde soňky dawrasyny guramaçylyk geçirmäge görülýän taýýarlyk barada hatabat berdi. Soňra häkim vilayetiň güpekçileriniň 440 tonnadan urak hasyl tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny awra bilen ýerine getirenlikleri baradaky hoş habar getirdi. Vilayetiň häkimi ähli häkmetkeşleriň adyndan şu ajaýyp uly üstünlük kazanmakda döwlet tarapyndan döredilen mümkinçilikler we şertler üçin hormat prezidentimize tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Arkadaky serdarymyz bir häkmet ýeňşi bilen vilayetiň ähli üpekçilerini mehirli gutlap, olaryň bir ajaýyp üstünliginiň dokmy senagatymyzy gymmatly çiň mal bilen üpçün etmekde aýratyn möhümdigini belledi. Hemde bunyň üçin olara tüý sürekden minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyz sözüne dowam edip, owagjyk puwdugyny işleriň hemişe ýetikdigini aýtmak bilen häzirki möhüm wezipeleri öňe çekdi. Hormat prezidentimiz şu günler goýça talap laýyk ýygyk etmegiň, geljekde agaltynyň bol hasylyny ösürip ýetişdirmegiň kepilidigini belledi. Şoňa görä ýygyk işlerine owagjyk tenkelerin we gurallarynyň dolu güýjüne kada laýyk işledilmegi zerurdur. Bir ekinleri dökünler bilen üpçün etmekde hiç ýyly büyükdençlikler bolmary däldir. Şonuň bilen birlikde döwlet başlarymyz goýça meýdanlaryna ýankeşleriň we ketelleriň ýüze çykmagynyň öňüne almak boýunça geçirilýän işleriň möhümdigini öňe çekip, bu wagtda taýýarlanýan biýe önümleriň ýerlikli ulanmagy barada degişli görkezmeler berdi. Hormat prezidentimiz ýakynlaşyp gelýän gallar ogna hemme taraplaryň taýýarlykly geçmek üçin mögümde diýene ýan kombaýnlaryň we hasyl daşamakda awtologlaryň galla gowruş nokatlarynyň büyükdensiz işini üpçün etmegiň wajypdygyny aýdyp, bu wagtda häkime anyk tawşyklar berdi. Gallar ognyň barşyna gözüçlük etmek we işleri guramaçylykly alyp barmak boýunça döredilen ýürüýte toparlar işlerini jogapkärlik we guramaçylykly çemeleşmelidirler. Döwlet başlarymyz yer alma we göýök bakça ekinleriniň bereketli gazyny ösürip ýetişdirmek hemde bir önümler bilen ýylatymyzy bolelin üpçün etmek ornuny alınıp balyan işleriň hemişe gözüçlükde saklanylmalydygyny aýtdy.
Hormat prezidentime de şu ýyl wilayetde ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen medeni durmuş we ölümçük maksatly desgalarda gurulşyk işleriniň barşyny bir gözegçilikde taklamagyň mümkindigini belläp, desgalaryň belirlenen möhletinde we ýokary ýyly tapşyrylmagyny üçin etmek barada häkime degişli görkezmeler berdi. Wilayetiň orta mekteplerine soňkyjaň dawarasy bir ajaýyp waka mahsus derejede guramaçykly geçirmeler diýip döwlet başlarymyz bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Soňra hormat prezidentimiz Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornatary Uraz Gelliýew söz berdi. Vice-premier şuňlar ýurdumyzyň ekrançyk meýdanlaryna alınıp bolýan işleriň ýagdaýy, gowaça we akilleri degişli derejede ýygyp etmek boýunça ýaýlandyrylan toplumlaryň çäreler, şeýlekem gallar ona guramaçykly we belirlenen möhletlerde geçmek oruna alınıp bolýan giňmeçli işler barada hatabat berdi. Atawatyň çäklerine yer almany we gök bakçakinlerini ösürip geçirmek hemde bir önemli ilatymy üçin etmek oruna alınıp bolýan işleriň döwlet başlarymyzyň ulul beren tarjyklaryna laýyklykda dowam edýäni barada aýdyldy. Şeýlekem vice-premier şuňlar dowam edýän pili taýýarlamak mögümini netije jemlemek hemde pili tapşyrmak baradaky belirlenen meýilnamany dolu berza etmek boýunça işleriň bildirilýän taraplara laýyklykda ýerine getirilýänini aýtdy. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, gowaçanyň, bugdaýyň we beýleki kinleriň bol gatyryny kemala getirmek boýunça alınıp bolýan işleriň agrotenkanyň kadrlaryna dolu laýyk gelmeligini bellemek bilen vice-premiere belirlenen wezipeleriň üstünlükli ýerine getirmegi, ýurdumyzyň ýakly künjeklerini adyk bolşugynyň hasy üpçün edilmegi babatda birnäçe tapşyryklar berdi. Soňra iş maslahatyna gatnaşanlar ýakynlaşyp gelýän ajaýyp tene Aşgabat şäheriniň güni hemde soňkyjaň dawarasy bilen hormat prezidentimizi mehirli gutladylar. Olar bu wakanyň halkymyzyň durmuşyna münasip ornalanyny belläp, döwlet başlarymyza berk jan sağlyk, uzak ömür işlerine mundan meýlekde uly üstünlikleri arzuw etdiler. Hormat prezidentimiz gutlaglar üçin minnetdarlyk bildirip, bir ajaýyp bayramçylygyň her bir Türkmenistanlynyň gowanjyna öwürlendigini belledi. Ata-watanymyzyň täze taryh sinemasyna altyn harplar bilen giren bir şanly senler, raýatlarymyzyň watana bolan sevgisini has artdyrýar. Mehriban halkymyzy ýyl ýurt beýikli döwletli işlere has ruhlandyrýar diýip döwlet başlarymyz belledi. Hormat prezidentimiz sanyl gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp, oňa gatnaşanlara berk jan sağlyk, bir karar watanymyzyň gülläp etmeginiň, halkymyzyň abadançylygynyň we bagtyar durmuşynyň beýikligine alyp barýan işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Şoň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Türkmenistanyň hormatly il ýaşulsy Gurban Gulberdimuhammedow bilen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň başlygy Farid Muhammedshin bilen telefon arkaly söhbetleşik geçirildi. Oň dowamyna parlamentariýa hyzmatdaşlarynyň möhüm meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Gahrman arkadamyzy pursatdan peýdalanyp kärdeşini şanly 75 ýaşynyň dolmagy bilen gutlap, oňa berk jan saglyk, uzak ömür, maşgal awadançylygyň we işlerine üstünlikleri arzuw etdi. Söhbetleşler dost doguluk gatnaşyklary berk ýolu goýulan Türkmenistan bilen Tatarstan Respublikasynyň arasyna giň gerimli ugurlar boýunça özara bähitli hyzmatdaşlygyň üstünlikli ösdirilýänini kanagatlanma bilen nykdylar. Bu bolsa taraplaryň depolun hyzmatdaşlygy wagtyň synagyndan geçen esasy ýolu goýmagy özara ıgrarlygynyň aýdyň beýanydyr. Men Tatarstan Respublikasyna ýakynda bolan saparmy biziň wekiliýetimizde bildirilen myhman söýürlügi we gownaçyklyk bilen kabul edilmegini aýratyn mähir bilen ýatlaýan diýip Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy aýtdy. Hemem geçirilen gepleşiklerin we dowuşuklygyň üstünliginiň gatnaşyklarymyzyň ekli pudoklarda mundan meýlegim ösdüriljekdigine şaýatlyk edýänini nykdy. Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygy Gurban Gulberdimuhammedow Türkmen tarapynyň parlamentariýa gatnaşyklarynyň ýetgiderli giňeldilmegine gyzyklanma bildirýänini tasdiklap, Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Döwlet Geňeşiniň başlygyny islendik wagt Türkmenistana gelip görmäge çagyrdy. Hemem şol saparyň iki taraplaryň parlamentariýa gatnaşyklarynyň ösdürilmegine täze iterge berjekdigini anam bildirdi. Hormatly prezidentimiň owa hojulugyna amal aşyrýan özgertmelerini gök, bagça we yer almaýaly owa hojuluk önümleriniň öndürilişine artdyrmak barada öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmäge ýurdumyzyň hususiýetçilerim özleriniň münasip goşantlaryny goşýarlar. Mary şäherindäki meýweli ülke hususy kärhanasynyň işçilerim özleriniň önümçilik gerimini artdyryp, azyk önümleriniň dürli görnüşlerini öndürmek bilen bir hatarda owa hojuluk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde de gowunurjy iş netijelerini gazanýarlar.
Marşa hernäki Türkmenistanyň tenagçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdaty bolan Miweli ülke hususy kärhanasy, ýurdumyzda ykdysadyýetimiziň şalt depkinleri bilen ösmegine munasip goşunt goşýan kärhanalaryň hataryna tanalmak bilen owa hujulyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmekde de nusgalarlyk işleri bitirýän kärhanalaryň biridir. Kärhananyň işçileri halkyň arkadagy zamanasy ýylyna wekil wazir etrawynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň çäginden öýleşdirmek we bakşy hemde beýleki owa hujulyk ekinlerini ösdürip ýetişdirmek maksady bilen bölünip berilen yer böleklerini uly işleri durmuşa geçirýärler. Bölünip berilen yer böleklerini ilkinji gedek Sina hökmüne tohumlyk yer almanyň ösdürilip ýetişdirilýändigine aýratyn bellemek gerek. Bu ýerde ilmiň öňde warjy tejribeleriniň önümçiligi giňden ornaşdyrylmagy, tohumlyk yer almanyň teçkiçilik işlerini goňunaja ýola goýulmagy, işewur telekeçilen gadanýan uly sünnükleriniň biridir. Bölünip berilen yer bölegini şu ýyl Sina tejribe hökmünde yer almanyň Türkiýe hemde Russiýa döwletlerinden getirilen görnüşleriniň tohumlary kelip ekinlere goňunaja ýyda edilýär. Yer almanyň 20 golay görnüşiniň biziň toprak we howa şertlerimizde durnukly häsiýetleri, hatyl toplaýyş aýratynlyklary kärhananyň ýürüti hünärmenler tarapyndan öwrenilýär. Yer almanyň hatara aralaryny bejermek işleri traktorlar arkaly amala aşyrylýar. Ösdürilip ýetişdirilen tohumlyk yer almanyň suwarmak işlerine häzirki zaman döwrat tehnologiýalaram giňden ulanylýar. Ekrançylyk meýdanyna tutuşlaýyn suw geçirjileriň çekilip, damjalaýyn usurly suwarylýan enzamlaryň oturdylmagy bolsa, ekinleň öz wagtyna suw bilen üpşin edilmegine we suw tygyşytly ulanylmagyna uly ýardam berýär. Şu ýylky tohumlyk yer almadan toplanjak hatyly geljek ýylyň ekis döwrüne çenlik kärhananyň 2000 tonnalyk sowadyjy ambaryna kada laýyk taklamaklygy üçin häzirden uly taýýarlyklar görülýär. Ihlasly dähme çeken telekeçiler bölünip berilen yer böleklerini owa hujulyk ekinleriniň beýlek görnüşlerini hemde miweli baglaram ösdürip ýetişdirýärler. Bu ýerde öýleşdirilen ekrançylyk meýdanynyň belli bir bölegine baglan 20 golay görnüşi ekilip olar kadaly boýalýar. Kärhananyň telekeçileri hususy ulgam ösdürmek barada edýän aladalar üçin hormatly prezidentimize alkyş dillerini aýtýarlar. Ýurdumyzda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne Türkmenistan 2022-2050 ýyllarda durmuş ykdysat taýdan ösürmek milli maksatnamasyny ýerine ýetirmek üçin işlere täzeçe çemeleşmeleri we feljerimleri ornaşdyrýan kärhanalaryň hatarlary barhartýa. Olar halkyň arka dagly zamanasy ýylyna öňde goýulan wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirmek üçin ähli çäreler görýärler. Bu bolsa her bir günüň üstünliklere betlenmegini öpçün edýär. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne ýurdumyza amala asyrlayan işleň, durmuşa geçirilýän tatlamalaryň her biri ýurt ötüşlerini gönükdirilýär. Edil şoň ýaly halkymyzyň behbitlerini gulluk edýär. Häzirki wagtda ýurdumyzyň tebitlerine de ýeri guruluşyk tatlamalaryň enşemeti durmuşa geçirilýär, şäherler bilen bätleşen döwrap owalan guruluşyklary alınıp barilýar. Aýratyn soňky ýyllarda ýurdumyzda yerli guruluşyk terişdelerini öndürmäge möhüm ähmiýet berilýär. Häzirki wagtda öndürilýän guruluşyk terişdeleriniň aglaby bölegi senagat kärhanalaryň paýyna düşýär. Dünýä ölçeklerine laýyk gelýän döwrap önümleri bilen tapawutlanýan senagat kärhanalaryň bolsa sany barhartýar. Şeýle kärhanalaryň biri Türkmenistanyň senagat we guruluşyk önümçiligi ministrliginiň Daşow şäherindäki demir beton önümleri kärhanasydyr. Bu ýer kärhanada binanyň daşky we içki diwarlary üçin niýetlenen guruluşyk önümleri ýygydarly öndürilýär we guruluşyk işlerini giňden ulanylýar. Bu ýerde döwrap ýük göterjiler, kesmek, egmek, süýndirmek we nokotlaýyn kepşirlemek şeýlekem beýleki işler üçin enzamlar oturdular. İşinökde tejribeli hünärmenler bolsa bölümlerde oturdulan kuwatly enzamlaryň ygtybarly ulanmagyny üpşin etýärler. Kärhana diňe bir jaý guruluşy üçin zerur bolan önümleri öndürmän eýsem guruluşyk işlerini amala asyrýarlar. Bu bolsa halkyň arka dagly zamanasy ýylyna, arka dagly serdarymyzyň ýolbaşçylygyna amala asyrlayan uly ötüşlere munasip goşuntdyr. Kärhananyň işi gullukçylary döredilýän şertler üçin hormatly prezidentimize tüý sürekden alkyş aýtýarlar. Mənim uşaly şoňlar paýtagtymyzda Türkmen teatr sunugy tatly festival giň gerimde geçirilýär. Festiwalyň nowatdaky gününde artistler teatr muşdoklaryny täze sahnalaşdyrylan oýunlar bilen begenlerdiler. Günün birinji ýarymynda Türkmenistanyň Mowlana Fesadyň talipler teatrynda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň talipleriniň ene atly sahna oýuny tomoşaçylary hödürlendi. Sahna oýuny gahrman arkadagymyzyň ene tagdym mukaddesiga tagdymatly eseri satynda döredildi. Talipler teatrynyň döredicilik toporunyň nesil terbiýesinde ene tanyň öwüt ünnegleriniň ähmiýetine ýüzlenmekleri terbiýeçilik taýdan iňen ähmiýetlidir. Sahne eserinde diňe bir eneleňde leýsem atalan öňünde prezidentleriň berje aýtmaly borjy baradaky meselelerini gozgolmagy sahna oýunynyň çeperçilik gymmatyny artdyrýar we suňlaşdyrýar.
Günün ikinji yarımyna Türkmenistanyň Matumul adyna Milli Sal Drama Teatryna Margul aýtynyň Kemin adyna Döwlet Drama Teatrynyň Türkmen Sahda atly sahna oýuny görkezildi. Nowruz Gurbanmuradowyň edebi ýazgysyna görä sahnalaşdyrylan Türkmen Sahda atly oýuny Gahrman arkadagymyzyň jowher paýgadyndan syzylyp çykan Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi atly eserinäki manasyny tirmegi okuýjak oýun rowaýatlarym atly bölümnäki rowaýatlaryň wakalary janlanyrlýar. Sahna oýunyny halk arasynda sakylygyň, jomartlygyň nusgasyna öwrülen Hatam Taýyn keşfi ör oýuny galýar. Paýtagtymyzyň teatr söýjüleri agşamara Türkmenistanyň Alparslan adyny Milli Drama Teatryny Türkmeniň ýoly atly sahna oýunyna tomuş etdiler. Gadam Qakybaýewiň Türkmeniň ýoly atly sahna oýunynyň edebi esasy Gahrman arkadagymyzyň Türkmeniň döwletlilik ýörelgesi eseri esasyna döredildi. Sahna oýunyny arnamasyny, watanyny, agraryny, ahlagyny, ählidatdan belirtdi goýan gadymy hem müdimi halkymyzyň ömür ýolundan häzirki bagtly günlerimizde çenli geçilen şöhratly ýolumuz barada söz açylýar. Türkmen Teatr Sanatly Festivaliniň nowatdaky gününi tomoşaçylaryň gylgyn söýgüsine münasip bolan sahna oýunlaryny Gahrman arkadagymyzyň eserlerine beýan edilýän beýik watan söýjülük, halallyk hem zähmetseýürlük ýaly taglimatlar giňden wasp edilýär. Bu sahna eserleri tomoşaçylaryň gylgyn söýgüsine münasip bolup, ýaşlaň milli döwletlilik ýörelgelerini, şöhratly atalarymyzyň nurany ruhlaryny ygrarylyk terbilemekde uly ähmiýete eýdir. Türkmen Teatr Sanatly Festival dowam edýär. Häzirki günlerde dürli ugurlar boýunça geçirilýän ýarşlar gyzykly tarapdan häsiýetlenýär. Her bir türeginiň okuýuny öwrenmekligi mümkinçilik berýän sport bäsleşikleri geljekki üstünlükleriň özünidir. Türkmen türgeleri guşakly görüşiň alış görünüşi boýunça Kyrgyzstanda dowam edýän Aziýa çempionatynyň nowatdaky gününi üstünlüklere beslediler. Erkin usul boýunça ýurdumyzyň içeri işleri ministrliginiň Mälkuly Berdimuhammedow adynaky 10-0 harby bölüminiň eserleri Roz Murat Medow 80, Arslan Hojamerdiýew 90 kilogram agramlarda birinji orun eýläp altyn medala munasip boldular. Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talipleri Dayanç Guwanjyw 60, Nur Muhammed Baýdoğduýew 100den ýokary kilogram agramlarda birinji orun eýläp altyn, Jemal Öwliýagulywa 70, Naziýa Joraýewa 75 kilogram agramlarda ikinji orun eýläp gümüş medala munasip boldular. Ýurdumyzyň Guşakly Görüş Federasiýasynyň türgeni Maral Garjykowa 60 kilogram agramda 3-nji orun eýläp birinji medal gazandy. Görüşiň alış görünüşiniň erkin usuly boýunça Türkmenistan toporlary arasynda birinji orun eýledi. Ýokary netijeleri gazanmak ýerli geçirilýän ýarşlarda esasy wezipeleriň birini urlar. Bu ýagdaý sport bäsleşikleriniň gyzykly bolmagyny üçin edýär. Häzirki günlerde ýurdumyň sport bu ýaşlar teatr ministrliginiň meýilnamasyna laýyklykda degişli kadaryň berja edilmegi bilen geçirilýän ýarşlar üstünlükleri beslenýär. Aşgabat şäheriniň sport bu ýaşlar teatr baş müdirliginiň guramagyna geçirilen düzüdo boýunça paýtagtyň çempionaty kämilleşmek babatda ähmiýetli boldy. Kickboxing boýunça geçirilen ýarşda türgeler Aşgabat şäheriniň birinji oruny bäsleşdiler. Sport bäsleşikleri ýaşlaryň tejribesiniň artýanyny eşgär etdi. Fitnalar Fedadynaky Türkmen Döwlet Moğolumçylyk Institutunda geçirilen sport bäsleşikleri sagdyn nesil berkarar döwlet diýilip atlandyrly. Sportyň durly görünüşleri boýunça geçirilen ýarşlar talip türgeler täze ýeňişlere ruhlandyrdy. Sport bäsleşikleriniň ýerli geçirilmegi institutyň talip türgelleriniň barha kämilleşmegine ýardam edýär. Hormatly adamlar, ene orta ýurdumyzyň welaýetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuny 23-nji maýda saat 20-den 24-nji maýda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň Howa Maglumatlygynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayetine ötkäp duran buluty howa olup deňiz gunatardan teýle sekund 10-15 metr ýetýän şemal öser. Howa gejatine 19-24 gradus, gündüzine 25-30 gradus maýl bolar. Kenary etraplaryna 18-23 gradus maýl bolar. Ahal vilayetine ötkäp duran buluty howa olup deňiz gunatardan teýle sekund 10-15 metr ýetýän şemal öser. Howa gejatine 17-20 gradus, gündüzine 30-35 gradus maýl. Gün orta gün nogry etraplaryna 38 gradus çenli ysy bolar. Marw vilayetine azken bulutly howa bolup gün orta gün ordan teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejatine 14-19 gradus maýl, gündüzine 33-38 gradus ysy bolar. Lewap vilayetine azken bulutly howa bolup gün orta gün ordan teýle sekund 9-14 metr ýetýän şemal öser. Howa gejatine 15-20 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar.
Daşoğlu vilayetine ütkap duran bulutlu hava olup, bunu ortadan oradan teyli sekundu 9-14 metre etiyen şemal olsar. Hava gecetine 16-21 gradus gündüzüne 30-35 gradus maylı olur. Paytahtymyz Aşgabatda azken bulutly hawa bolup, ýa-da günatardan teyli sekundda 12-14 metre etiyen şemal olsar. Hawa gecetine 18-20 gradus gündüzüne 32-34 gradus maylı olur. Ýurdumyz boýunça may aýynyň 24-nä magnetik hadisasynyň durunukly ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ütkap durýanyny nazara alyp pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlede häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 5 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ütküme bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedene getirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüni almak maksady bilen ağzı burun örtüğünü ulanmaklığı maslahat veriyaz. Hopsuz olan 2 metr araçağı berja etmek, elleri arasa saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, buları berja etseniz yelan eslenip paslanna öz sağlığınızı qorap bilersiniz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne aty watany Türkmenistan äkli wagtlarda ötüşleri betlenýär. Äkli ötüşleriň ödeninde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.